Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Musulman doganlarymyzyň sorayan soraglaryndan ýene bir topary, çilim mekruhmy ýa-da harammy diýip soraýarlar we çilim çekmek täräti pozýarmy diýip soraýarlar. Çilim musulman doganlar ilki çykyp başlanyna ziyany şu wagt bilinişi ýaly bilinmeýärdi. Şol sebäpli alimler başda çilime tahrimen mekruh, ýani harama ýakyn mekruh, haramyň bäri ýany diýip höküm berýärler. Emma şu wagt musulman doganlar medisinaň ösmegi bilen çilim öldürücü derejede insanyň saglygyna howply täsiriniň badygy inni aşkar boldy, bunu bilmeýän ýok. Hatda inni çilim gutularynyň üstünde näme kesellere sebäp bolýanlygynyň suratyny goýup başladylar musulman doganlar. Şonuň üçin fetwalary alynýan uly ähli sünnet alimleri, müftülükler çilim haramdyr diýip höküm berdiler. Şol fetwalara görä musulman doganlar çilimiň hökümi haramdyr. Almak, satmak, başgasyna alyp bermek, çilim ugruna birine kömek etmek, çilim ugruna işlemek ählisi haramdyr. We aslynda musulman doganlar çilimiň içinde bir däl bir näçe sany haram bardyr. Misal üçin biri musulman doganlar eline päki ýa-da pyçak alyp elini, tenini kesip, gym edip öz bedenine zeper berip dursa, Islama görä şunyň edýän işi haramdyr. Sebäbi musulman doganlar saglygyna ziyan berýär ki akly ýerine adam bu hereketi etmeýärem. Çilim çekýän kişem çilimiň üstü bilen bedenine içinden ziyan berýär. Hususan hem öýkönüni gym edýär musulman doganlar. Çilim aslynda azacık muktara bölünen zeherdir. Yuwaş-yuwaşdan öýkönüňi çüýredýär. Bunyň özü eýýän bir haramdyr. Allah Taalaň beren janyna, tenine, amanatyna hyýanet edýän, ziyan berýän. Bunyň özü eýýän bir haramdyr. Başga bir misal musulman doganlar bir kişi eline öz gazanan pulny alyp günne şonu ýakyp dursa, Islama görä şu adamyň edýän hereketi israfdyr. Israf bolsa İslamda haramdyr. Ondan daşgary musulman doganlar çilimkeşler daş töweregine berýän ziyany, çağalaryna berýän ziyany, hatda çilimkeşin tüssesinden daş töweregine näkiler onuň özünden beter ziyan çekýärler. Käbirleriniň musulman doganlar çilim barada şeýle şüphesi bar. Kur'anna çilime haram diýilipdirmi ýa-da sünnetde haram diýilipdirmi diýerler. Ýani ady agzalyp çilim haram diýilipdirmi diýerler. Diýmek ady ýok, onna haram däl diýip özlerini aklajak bolýarlar. İslam dini musulman doganlar halal we haramlar barada umumy esaslar, kaada kanunlar goýupdyr. Şol esaslara görä haram we halallar tanalýar we şoňa görä alimlerimiz fetwa berýärler. Misal üçin edil hemme halal zadyň Kur'an we sünnetde ady bolmaýşy ýaly hemme haram zatlaryň hem ady ýok. Emma ady ýok diýmek, hökmi ýok diýmek däl musulman doganlar. Misal üçin gireýiniň hem Kur'an we sünnetde ady ýok. Ýa-da başga narkotiklaryň hem ady ýok. Inni kim şolara haram däl, halal diýip biler? İslam şeriat umumy kaada kanunlar goýupdyr. Alimler şoňa görä höküm berýärler. Bir zadyň ady däl musulman doganlar içinde näme bar şoňa seredilýär. Ýoksa bir haram zadyň adyny ütgedeniň bilen ol halal bolmaýar. Ýene bir şüphe çilim barada musulman doganlar käbir çilimkeşler arasynda dinarlar hem bar, beş wagt namaz kılıp ýörenler hem bar, daşyndan seretseň selleli sakally dinnar sypatly kişiler hem bar. Haram däl mekruh diýip çilim çekip ýörler. Näme üçin çilim çekýän, näme üçin çilimi taşlamaýan diýsen, haram däl mekruh diýerler. Mekruh musulman doganlar iki aýrylýar. Biri halala ýakyn mekruh, ýene biri harama ýakyn mekruh. Çilime mekruh diýenler tahrimi mekruh diýerler, ýani haramyň edil bärje ýany diýmek. Onu biriňi diýmek mümkin. Näme üçin gön haram diýmenlerde tahrimi mekruh, harama ýakyn mekruh diýipdirler diýmeniz mümkin. Sebäbi musulman doganlar Kur'an we sünnetde ady agzalan haramlardan tapawutlandyrmak üçin çilime tahrimi mekruh diýipdirler bir topar alimler. Aslynda haram fetwa görä da, tahrimi fetwa görä da ikisem günakarçylyk. İkisine görä da çilim çekmek bolanak günakarçylyk. Şonuň üçin musulman doganlar ay çilim mekruh da diýip arqyn bolar ýaly zat ýok. Çilim çekýän kişi fasykdyr, günakardyr. Ki diýdik, uly ähli sünnet alimlerimiziň aglawa böleginiň fetwalaryna görä çilimiň hökmi haramdyr. Almak, satmak, başgasyna alyp bermek, çilim ugruna birine kömek etmek, çilim ugruna işlemek ählisi haramdyr. We doganlarymyzyň çilim çekmek täräti pozýarmy diýen soragy, musulman doganlar çilim bolsun, başga bir tüsse bolsun, içine tüsse çekmek täräti pozmaýar. Emma çilim çekmegiň
Birinji bilen imanyna ziyany bar. Şonuň üçin musulman kişi täretden öň ilki imanynyň aladasynda bolmaly. Soňra täretiniň aladasyny etmeliler. Bir musulman kişi eger çilim çekýän bolsa, derrew çilim diýilýän haramy taşlamalylar musulman doganlar. We bu soraga jogap dersimiz musulman doganlar Maktum ul Pragyň Allahyň rahmet etsin çilimkeş diýen goşgusy bilen tamamlalyň. Hak seni raýyňa goýmuş jahanna, edebileniň et, munna çilimkeş, diwan gurulan güni, hasap jaýyna jogabyň nämedir? Anna çilimkeş, kuwwatyň kemelder, güýjüň azzarar, keypi kella gelse, aklyň azzarar, suňuňy syzdırar, etin gızdırar, bir nişana budur, senne çilimkeş. El götergül beýlene hak talaşdan, pulun koyar için yanar bu işten, erte karnın dolur olar ataştan, zahmi çıkmaz, qalar canına çilimkeş. İki dünya ýagşylyk yok egriye, kişi bolsaň qadam goýgul dogruya, beýnamaza gıýbat keşe ogruya, yollaş bolar ýowuz günne çilimkeş. Magtum gulu Mevlam canından yaqindir, çilim bir şorsudur, ten bir zemindir, iman bir tilkidir, gowra bir hindir, tilki tüstä dözmez, hinne çilimkeş diýip Magtum ulu atamyz hem Allahyň rahmet etsin, çilimkeşlere öwüt beripdir, nesihat edipdir. Alhamdulillahi rabbil alamin.